Hemejäňde salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 229-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu hepde täze kliplerimiz diýsenken, şoň üçin bölümüň sesini açyp taýynlanyň. Men bolsa täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýas, elbetde Söhbet Jumaýew bilen Doğan Saf we Enci. Seredişin haladım divarladım. Beyseňe molyam? Yo, enemunin bolya. Enemunin bolya. Enemunin bolya. Enemunin bolya. Hemme saňa meňdäsi gelýär. Farhat Öraýewden täzece klip Togap edeýin. Bu klip Edil Kino'da sahneler ýaly bolupdyr. Togap edeýin ömrüme seni canım, togap edeýin eşdeýin her demimde sesini. Soňky wagtda Zara ünsverýän bolýan hili gowy klipleri hödürleýär. Bye bye, sağ ol, bye bye. Söýmek seni kim olay? Bye bye, sağ ol, bye bye. Men söýmek seni olay. Bye bye, sağ ol, bye bye. Söýmek seni kim olay? Celil Nurberdiýew täzece klip hödürläpdir. Menem sen diýip ölüp baramo. Eşdiýän gaýp. Saňa degişi. Yok yok, onu göresim gelen o. Deyipsini hatta bilesim gelen o. Yok yok, yine sen bir zat bilen o. Menem seni ölüp baramo. Indiki täzece klip DJB Gafil Selvi Toklyjowadan Kes. Başla sen başla. Onu öňem aýtdym, ýene aýtjak. Dinlämek ýüregiňi açmak. Mıdırdama, başlama baştan. Kes. Indi Elias Kuwat Dönmez bilen Aýda ýazyňy ýaşamany öwretdiň. Düşýär men aýadadım, kuwat galanyň aýda ýazym. Yaşamanı öwretdim, sen söýmäni öwretdim. Terk edip nirag etdim, sözlebi wefa. Yaşam Odanca aýlara täzece klip hödürläpdir Kejeve. Ejitiniň gülgýdi, kalkasynyň balgydy, ýüregini süýgüýdi, salan ýigdi saýlady. Sesi gelýär gejelerin kowlugyany, mesemelim tolgunup durýa janyň. Täzece klipleriň ýene biri Mekan Baýjaýewden Yandır Yandır. Yanır canımı, ter saylayaganımı. Men Allah'nın sadığı, sen Allah'nın zanımı. Yanır yanır canımı, ter saylayaganımı. Dostlar, geçen hepde Halkaýdym Time'da Oğul Ýewreýemowadan täzelikler bardy. Bu hepde hem täzeligi bar. Aklım alli, altik biri, her vakit şeydir de dari. Yüreğimde ay şonlanlar. Täzece şahajygymyz Guga bilen. Geçen bölüm ilkinji bolup soraw kim billike we bu bölüm näme soraw? Hemmeňize salam dostlar. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Şaýman Ataş diýen agzamyz ilkinji bolup dogry jogap ýazmagy başardy. Bayram üçin dostlar men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Täze soraw şeýle ünsüje diňläň. Tort we tordyň üstüne 10 san şemma. Şoň 4-sini üfläp öçürseň näçe şem galar? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başarsa, öňke düşümýäli 50 manat. Onda näme? Göredik. Empo şarjygyna Ýaverdi Mahmudowdan täzelik Lälem. Lälem, söýenim lälem. Meni özüňe bagladyň gülüm sen. Lälem, sen meniň lälem. Bagtym bol ömürlük söýenim. Dostlar, kimin ýadyna düşýär? Espitrim ön grupasy esti. Şondaky toýly Hemra Recep bilen täze aýdym çykypdyr. Alasmanda uçup görün dağda algır bürgüt deyin. Ezilläni gol uzadın solu turan ağam deyin. Kutlayan
kutlayar, dostum seni kutlayar. Yine bir MP3 täzeligi Maral Durdueva Rehimeyli aydymyna remix çıkartdyr. Dostlar garaşdyk, 2 ay garaşdyk. Ahir soňy Firuza bilen gepleşigimiz taýyn boldy. Ýöne men pikirimçe garaşanmyda deýdimi kädiýän. Bu soragma gowy sorag däl, ýöne bereýin. Gowy däl, oho. Amale bilen araňyz şu wagt näýle? Men gownume degýär, ömürlük aram kesýär. Näme sorag berjek, ölen ýüzünden bilen? Provokasiýony, naверное. Bir gelýän mihmanlarymyzyň şahsy durmuşyna girmel däl. Dogrusy günä menne. Inni Elias'ın gowaran şarjyklarymyzyň biri, könüleri ýatlar şarjygymyzda Nur Muhammed Meredov, Türkmen gözeli. Ay aydın gece özledim seni, yanırdın ışığında koydurdun beni. Ay aydın gece özledim seni, uğrunda koydum yanırdın beni. Yalanlara bakıp atardım danı, yanırdın ışığında Türkmen gözeli. Yalanlara bakıp atardım danı, yanırdın ışığında Türkmen gözeli. Yine bir könüleri ýatlaly gelli Murat Nazarov garaşýan. Alıklarda gün yaşar, gün yaşar, gün yaşar. Nefrimden aşkım coşar, gel coşar, ay coşar. Delem sana garaşyan, garaşyan, garaşyan. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Delem sana Inni Elias tesirleri okuma şarjymyzda ilkinji tesir adyp bayrak kazanan dostumuz Batman. Azat Dönmez Gülýal täze aýdymlar çykarýar, türkmen doganlarymyza salam ýollaýar. Köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Amanov Serdar. Yine de yetişmedim. Düýnem pikir edip oturdum. Nahar pişirip tas ýatdan çykýardy. Moskwadaky talipleň adyndan hemme salam. Mejatama ilkinji gepleşikleriňizden bäri görýän okuwçydym gulluk edip yetişdik. Inne Moskwada işimizde üstünlük. You are the best. Baştan bäri bizi gollap gelýäniňiz üçin köp sag bolun. Yine bir tesirimiz Didar Murat Durduev. Mesele däl sana like. Mesele däl bolsa bölmede yine bir like koýaly. Inni Elias soňky tesirimize Aslanlar, Altina Jançka naşy, ty выздоравливай быстро, а команде медитама большой салам diňe öňe. Köp sag bolun, görüşüňiz ýaly. Bir hepden içinde sizin like'larınız köpüyle men uje gowlaşdym. Dostlar, bu hepde klip täziriklerimiz köpdü. Siz içinde haýsyn halan bolsaňyz hökman tesirlerde belli. Onu näme inniki bölümde görüşýänçek özüňize gowja seredin. Hoş, sag bolun. Bir şey öldüm yaman. Kim duyanlar şu an? Rumun yarısı yok hali. Dik durmay, ökçem alıp duraymasam. Bolly mı ne? Yakam oy var. Ne bolup duruşuňlar, ýüzüňe seretsen waharym belýär. Indiki täze klip dilerim. Kes düşünýärmi? Kellimedim men, kesdidim. Dur. Taşlamar var gideň. Köler özüň saýadyp adal şeýlesin näme? Batman nipetdir. Batman ne okuvar ýaşa? Näme ýazamyz şona gat? Arslan, Altina Jançka. Vi havalaşmalar gidip barýar. Bize gowja seredin. Hoş, sag bolun. Telefon sözü var. Şu an ne kes baydyp bilen okmy? Täziriklerden habar
sarsılgan